Salamu aleykum, hormatly adamlar. Ine bugun yine de size Kim rayonuna 1-nji etaj 2 komnat joy bilen tanış edeyin. Ine bäri kuchnyasy bolýar. Bärde ine sanuzly. Ine banyasy. Arassa joy. Bu gapy ine padiýa tarawy. Ne. İyi bilen ne? Ispanlı komnady. Ispanlysy, garnitury hemme dady ba. Taýynja hemme dady galýa. Hawa. Ne bu seri kladovka üçin. Ne? Kladovka üçin edilen. Bärine gastyny komnady. Televizory, divany, konsneri, ataplanyasy hemme dady ba, hemme dadam galýa. Ediz adamlar dokument taýyn propiskasy boş. Hawa. Baha 47. Ekowyhydam açykdyr da onlar. Kim rayonuna 1-nji etaj 2 komnat joy kän çykýan däldir. Habarlaşyň. Like wat prepost etmeňe ýatdan çykarma. Telefon belgimiz 63 35 74. Köp sag bolun.